Mehran tamaşaçılar, bugün bolsa Balkan vilayetinin Maktumulu etrawynyň 16-njy orta mekdebinde. Maktumulu etrawynyň 16-njy mekdebiniň müdiri Huseyin Molim. Huseyin Molim häzir giňişleýin özüni tanıştyrar. Molim özüňizi tanıştyrsaňyz, ýerden bir mektep barada Ben Balkan vilayatynyň Maktumulu etrawynyň 16-njy orta mekdebiniň müdiri Hoca Murad Huseyin. 1981-nji ýylda Maktumulu adyna Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň matematika fakultetini gutardym. Onu gutarandan soň 3 ýyl Aşgabatda tehnikumda mugallim boldum. Soňra bäri dogduk mekanym owama tarap mugallim bolup geldim. Ilki işe owada 11-nji orta mektepde fizika mugallim bolup başladym. Soň bäri öz owamdaky mektep 10 ýyllyk boldy. Ondan 10 ýyllyk bolandan soň men ondan bärki mektebe matematika mugallim bolup geçdim. Şondan soň şu mektepde işleýän 40 ýyldan gowrak. Şondan bäri şu mektebe hyzmat edýän 2018-nji ýyldan bäri şu mektebe müdir diýip bellendim. Şondan bäri şu mektebiň müdiri, şoňa hyzmat edip gelýän. Şoňa bagy bossanlygy öwürmekde, ýa okuwçylaryň döwletde orun almakda alan ýerlerimiz orunlarymyz gatykän. Ina bagy bossanlykda 2024-nji ýylda döwletde baş baýragy nasip boldy. Değerlerim araları çok ekilen var, yolunda birden ekilen var. Ne bağa dönüp durmakta. Ana tarafım şunlar. Yayına bu taslama dörecük beğenseçinde 4 okuşumuz devlete katlaşıp 3'ü şonun oruna münasip oldu. Birincisi Bayyev İsmail, ol iktisadiyet institutunu okudu, tamamladı, 2 ýyl işläpýär. Ana şol bolsa döwletde baş baýrak aldy. Taslama dörecek beýseşinde. Mehmet bolsa ondan 2 ýyl döwletde 3-nji orun aldy. Taslama dörecek beýseşinde. Onun men öz mugallim bardy, fizika mugallim. Häzir Jemaat institutunda mugallim bolup işläpýär. Şamhamed Jemaat institutunda mugallim bolup işläpýär. Oňam okuşdy, döwlete gatnaşyp 3-nji orun aldy fizikadan. Ondan başga da ondan öňkilerden öňken olimpiada beýseşinde Hoca Murat Omar döwletde 3-nji orun aldy. Galan vilayatda etrapda geçirilýän beýsleşiklerde orun alan okuwçylarymyz gatykän. Ben özüm bolsa Maktumul etrapynda dälle, etrap boýunça tanalan matematik mugallim bolup durýan, etrapda hünärlerini ýokarlanmana barýan mugallimlere sapak berýärdim. Garaşdyrmamyzy 20 ýyllyk ýubiley medaly bilen sylaklanan Ähmet Veterani Bilim Ministriniň hormat bilen sylaklanan bar. O iş var, aňyrkylarym şoňa. O iş var, özü öyle iş var. Olaran aňyrkylar. Özüne öyle. Bu koz agaçyna narinni güle durjak bolup durýar ba. Narinni açyljak bolýar güle. Ay bunda ýok agaç ýok da bir ağzından 60-70 görnüş agaç bar da. 60-70 ýok. O beýlekler bar, armutyň 8-9 sortu var şu ýerde. Armutyň 8-9 görnüş var. Armut ağacı. Ne bir yankı diýem. Bu gülüşün ekilýän agaç bu. Gülüşün ekilýän agaç. Ana aňarda tuğ agacı var. mugallim bolmagyna sebäp bolan adam. O men mugallim bolmagma sebäp matematik mugallim okutdy. Başlangyç sınıf mugallimim, matematik mugallim boldy. Abaýew Mukum. Soňra ýokary sınıflardan matematika mugallim bolup okutdy. Şonuň beren bilimi, şonuň terbiyesi meni matematik mugallim bolmagyna itekledi. Höwes öğretdi ýaşlykda. Biz şonda okan döwrümüz hem şu mugallimiň tagallasy bilen Tomskydan we başga ýerlerden ýazyp işler alyp da şolara gatnaşýardyk. O wagt näme sahly bilim ulgam ýokdy, hat üstü bilendi. Şolaryň gül çitilleri, nahallary nahal edip soň göçürýär. Ina bärdini beýleki bir ýyllyk ekilen güller.
Ne bir yıllık ekilen güller var ne bäde. Ne şular bir ene günni göwer urgapdyr birinji. Bular şeyler yıllık güller, yılda ekilen güller. Ne bular bägül, nahaly. Güýz aýlary, kış aýlary kilyonkaň diýbinde durýar, kilyonkaň diýbinde. Soňundan o indiki ýyl güýzde bir ýyl geçenden soň göçürilýär. Ondan başga da men hakyky Halypa mugallymym. Gurban Sahyetow Amanset mugallim, güýçli matematik. Onuň häzir oglanlary, nemeleri uly ýerlerde işläp ýör, ýokary okujy aýlarda mugallim. Şolam men hakyky Halypam. Meni uly matematik bolmagyma oňam goşandy gaty köp. Şoňaly üstünliklere amal aşyrmagy täsir etdi. Mugallim siziň öz okadarlaryňyzdan şu mekdepde işläp ýöreler. Men okadan okuçylarymdan işläp ýören gatken. Häzir şu wagt ýaş mugallimleriň köpü men öz mugallimler, öz okuçylarym. Ne türkmen dili edebiýat mugallimi Nurgelli Mergen. Ya beýleki ýaşlar aman Kekilif adyndaky mugallimçilik mekdebi gutarp gelenler öz okuçym, öz mektebimizde işläp otýar. Ondan başga da ine bu kimya biologiýa mugallimi Ekaýew Çary, men öz okuçym. Ar 20 mugallimim 16-17 sansy men öz okuçym. Özüňiz okadyk, Özüm okadan, özüm bilim beren okuçylarym maňa mugallim diýip ýüzlenýärler, hormat goýýarlar. Şola bar men öz okuçym. Bir deň duşlarymdan bir 3-4 sany mugallim bar, galany men öz okuçym. Anki diýen gülüm 6 sany diýip, ine bärdem bar. Soň özüne görä odança mele uşak gyzalym tirekde gülleri bolýar. Beýik galýar. Metr ýaryma gola ýukary. Mugallim şu bahakçylyk bilen tanalýar da esasy mekdebiňiz. Şu bahakçylygyň başlan döwri, haçandan başlady mekdebiň gurulan ýyly başladymy bahakçylyk soňra has gülläbesmi? Mektep 1971-nji ýylda gurulan. Ondan ilki 8 ýyllyk mektepdi. Soň ol bir 15 ýyldan gowrak wagt 10 ýyllyk mektebe öwrüldi. O Bağbostanlyk ilki mektep gurulan ýyllarynda diňe bir saýa berji agaçlar bardy. 5-6 sany. Soň wagtyň geçmegi bilen miweli agaçlar ekildi. Yerlere miweli agaçlardan doldurdyk, bägüle doldurdyk. Ýani görkezdim size. Nol 16 hektara gola ýeri özüm öz elim bilen eken bagym bar aňyda. Köpi wiśna agacy, armud agacy, şolar ne gül bägüllerim bar. Saýaly agaçlarym bar. Ine şular mine küçüllä ekilen saýaly agaçlar bärlerde bar. Öz elim bilen. Onlaryň ýylynda da üstünde bolup otýan. Ýa-da görkezdim. Ana agaç tapýan, özüm matematikam bolsam, bagaçylyk bilen meşgullanýan. Ine şu tapany mine bar. Çereşni. Ine ýazbaş tapylan ine şular görýärmi ine? Ine saralgy ine. Ýazbaş tapylan ine. Çereşni agacy, ýazbaş tapylan. Limon nemesi, limonyň ýysyny görýär. Ana ýanynda da bar. Dinç görýär, neme görýär. Ana bular sary gül bolýar. Adam boýuna galýar. Ola bir açyk ýazym gijrak açylýar. Sary güller. Fasla görä güller. Fasla görä. Her fasla görä gül bar. Üniversitede şeýle sonra ýüze çykýar-da. Mekdebiň okuwçylary we öz okudan şagirdleriňiz we şolar şu bahakçylyga, edep terbiýesine täsiri, işçiligine täsirleri, özleriniň şu baglara, bossanlyga, gülçilige gatnaşmasy şolar barada. Biziň okuwçylarymyz hem hünäri gurmut gülçi bagwan bizde. Olara mine şu ýylyna okuwçylaryň güýji bilen bir ýyllyk ona gül agaçlaryny ekdik. Ondan ýanky bägül nahallaryny ekip ýetişdirdik. Olaram gatnaşýar. Ondan kiçik klaslarymyzda bizene 5 sınıflarımızda 5, 6, 7. sınıflarda durmuş tähmedi geçilýär. Olaryň özüne bölüp berilen kiçik uçastoklar bar. Olaryň şoň içinde gül ekýärler. Ýylla ekilip durulan güller ekýärler. 3 fasylda da gül bolar ýaly bolýar. Agacy göremine şu ikinji ýyly çereşni bar. Geçel tapdym. Ýetibedenden ine boýalypdyr, nemetdir. Çereşni agaç geçel tapylan. Ne bärde de bar.
Ne bularam ayrı gül. Bularam öz ayrı gül. Bularam köp yıllık. Bir eksen çok böwer 30 yıllık. Ne bäderden de çereş nagat geçel tapılan ne var. Ne bir yıl geçen ne şu. Çereş nagat ne bäde de var. Ha. Ne bäde de var. Çereş nagat. Ne sapılan. Çereş nagat şu. Ne güllerim rozoy mahmal gül şular. Kalın yalpak rozoy mahmal gül şu. Hmm. İnna çılur bayana. İnna çılur bayana va. Rozoy mahmal gül. İsem katı o isi vardır. Bana anırda da gozalar var. Gozalar indi yurtların açılmalı. Ne gozalar var ya. Ne gozalar. İnna çılur bayana. İnna çılur aptır. Mahmal güller. 45 totukta nol 45 hektar da ekin meydanım var. Şolun misal üçin deti bir nol 10 näçe golay gül ağaç, gül nahallar ekilen. Galan derem biýwel ağaçlar ekilen. Saýaly ağaçlar var. Man ýylda biz üstün dolup otyr. Ine şüýle ekilen ine saýaly ağaçlarymyzdan bary ne bärde. Ne bilen şüýle ekilen. Ýylda üstün dolup durur. Ýylda özümize bir ekinimizde ýok, gül bolsun, ağaç bolsun gepdir. Ine wişni ağacyna şu gülü sowulup miwesi düwen wagtyna şu. Wişnary ýöne biziň häzir mektebimiziň meýdançasynda miweli ağaçyň köpü wişni. Bolimizem biz o ýerine ýaşan, näme bolar bary daýhançylyk bilen gowy başlyk. Hakykatdan hem biziň köp mugallimimiz kimya, biologiýany okuwçylarymyzdan gutaran gatken olar agaç tapmany ýa dürli ağaçları tapıp bir topar hasyla bir ağaç bir diýipden 2-3 hasyl berýän ağaçlarym bar. Misal almada bir tarapynda gyzyl alma, bir tarapynda gök alma bolup duran bar. Ya armud agacynda da şoň gali. Şol size işleyen ýaş mugallimleriň siziň şägertleriniň etýän işler. Owa bizde işlänene şu hakykatdan hem häzir biologiýa, kimya mugallimimiz bar. Şoňa ağaç tapyp misal ekäş, şary, ýaýna ýaş mugallimlerimiz bar. Ugry kimik bolmasa da, biolog bolmasa da oladym tapyp otýar. Ýaýna misal üçin beýleki ugurlary gutaran. Misal üçin ine ýöretene Şamhamet berdi mugallimimiz. O dürli ağaçlary ekip otýar. O bizim mugallimlerimiz o ýerine bolan üçin olar diňe bir mugallimçilik käri bilen çäklenmän, daýhançylyk bilen hem güýçli höwesli zähmet çekýärler. Ha şu naryň çiýigine. Ine naryň çiýigi şu. Ine niş durur gatdyr görýärmi? Ine niş durur gatdyr. Şüýle ekilen. Ine geljek ýylda sipoza göçüp bolýar. Ne bilen özüne öre bir daşar ýurtdan gelen agaç. Hem owadallyga ulu gülü bar. Güne bakaryň gülü ýaly gülü bar. Güne bar. Özüm gaty beý göçýär. Özüm guruluşyk material ýokmunda ulanyp bolýar soň buny. Guruluşyk material ýokmunda ulanyp bolýar. Ine bular hem ne bir işler bar. Hasyl duran wagty. Hasyla duran wagty. Oğlum diýmek istädi okuwçylaryň tebigaty bolan söýgüsini iş ýüzünde görkezmeňiz size amal aşýardy. Owa biz hakykatdan hem okuwçylara diňe bir bilim bilen bermek bilen çäklenmän, olara zähmet terbiýesini hem berýäs. Hem tebigatdaky özgermeleri bilen tanıştyryp durýas. Bagançylyk ugurundan has köp iş alyp barýas. Şolarda da şolary öwredýäs okuwçylara da. Oğlum şeýle gyzykly gurrunlar berdiňiz. Bagçylygyň, gülçülügiň arasynda aýlak görkezdiňiz. Olar barada gurrun berdiňiz. Häzir tomaşaçylara gepleşigiň arasynda görkezers. Onu size minnetdarlygymy bildirýän tomaşaçylaryň adyndan, ählimiziň, ähli pedagoglaryň adyndan ulukhan sag bolsun. Sizem sag bolun, ýörite geleňiz üçin, gurrundaşyk geçireňiz üçin, siziň hem işiňizde rowaşlyk, üstünlik arzu edýän. Sag bolun. Hormatly alkydamyz, hormatly prezidentimiz bu jypsyzja eden işimize uly bahalary berýär, bizi höweslendirýär. Biziň işimizi has höweslendirip işlenýär ýaly bizi beğendirip syýlaglap dur. Sag bolsunlar, ýaşy uzak bolsun, işlerine ulul üstünlikler arzu edýär.